Yok ata. Sen üçün yığnadım ayüdlüm. Bu yerlerin hovası qowdy janjagadım, näme üçin göçüp gaýtdyk? Sen taglygyň üçün janjagadım. Buloklarym bilen esitdim. Hekimler Sıpanyň daglardadygyny aýtdy. Bir yerleşen ýeriňde bir hepdeden köp duran ok. Sen gogulaşdyň bolýa. Ähli daglary geder. Görülmedik dağ kalmadı inşallah. Hemme gözellikleri, garlı dağları, güllü meydanlar ten ayaňa şagny terer. Bir halı gibi. Ah janjagadım, ah, 18 ýaşyňda ýaly geplegen. Söýgüň ýaşy bolmady Mehribanym. Sevgi hiç açan garramad. Hadi. Bolýa-da. Hani ýola çykaly.
Hadi bakalım. Olayda balık. Cancağızım Cancağızım için. Değil, Bolmasa senin öz için, nefsim senin için için senin kızım. canını da dödörüm men. Demek Kıymet nasibimiz. detiremiz sen ekeni. Gönül olarak Öz üstlenmelen gelmeyenin bilyen. Ay yüzlüğünün keferine sıfa için Allah Teala teni yollanır. Islakılmıştır belki. Kim bilir? Şöyle Şu tepeye de çıkalı. Belki bir yerine doğuşur. orada bir O yerden vur tüsse ornaya şahım. O kim ki? Yürek ata bolmalı sultanım. Bir yürek atı değil yani. Dağlarda yaşayan. On ayalı yaramayan eken sultanım. Hekimler sıfatın dağlarda otlardan, suğlardan tapardım deyiptirler. Olam o dağdan o dağa sol aylanıp görüşü. Sen onu tanıyan mı? Yok tanam yok. O odaki adamlardan eşittim. Onunla gidip tanışalı. Çiv. Çiv. Şifa. Oğulaşmağın için cancağıdım. Bir yudumluk zat bari bilen. Ertir namazından ve şun bilen başagay. Vah, sana karşı yüzüm kalmadın. O nasıl? Bu nenen tüsü cancağıdım. Bilelikte olmağımız her hili kıyınçılıktanım başalıp çıkmana kömek eder. Gelenler Evet hani bir yere geliyor. Gözün aydın. Gözün aydın cancağıdım. Dualar. Dağlar kabul etti. Rabbimiz Seret bize Allah mahzun Teala oldu. bizim ezizliğimizi Misafir görüp gönderdi. gidemi ihman yolladı. şükürler olsun. Şükür olsun mihmani verene. Beni Meni içeriye cancağıdım. Misafir. Mihmanlar arkayın olsunlar. Gel. Sen balığın. Balık içeride iyi ver edeydim. Hadi. Bol. Buyur. Gelin ağalar. Hoş. Hoş geldiniz. Selamun aleyküm. Ve aleykümselam. Gelin hani gelin.
Şöyle Geçin, buyurun. geçin. Geçin. Hoş geldiniz. Buyurun. Geçin. Buyurun. Şöyle otur. Geçin şu yere, geçin. Hoş geldiniz. Oturun şuraya. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hayırlar. Yol olsun. Her ve Niyirden gelip nireye var yani? ticaret için Bereketçilik ediyor. ulaşıyoruz şöyle. O şu yerlere geldik. 3-5 5-6 tane madar, yanına da bir çatma. Öyle gen. göçsem. Göçüp var yakak yolla kaldım. Baktın ki- Teretten bulurum bir diyali yeke. Ay yolla sola ayarlıydık. Baba Hatta sen kim? Adın? Adın ne mi? Adım ha. Adıma Hatan diyerler. Yalnız Hasan mı? Hasanam diyerler. Yürek Hasanam. Sağlarım katı uğrayan olurum yürek atı diye yerler. Yürek atı. Havola devletliyim. Devletli bolanlığımını neyden bildin? Ay bilmedim. Yönü dilime geldi de aydaydım. Terediyen olin, ödümü dem, yanınızdakilerim devletli adamlara benzeyenir. Arkayın oturun, iyinciniz alıp nikmanımız bolun. Bağrımızı yiyin, tuğumuz için. Bizim size dua edip Allah şükür eder. İyi olur baba. Katı kovata. Uzun yoldan Tanrı geldik. yalkasın Çok daştan geldik. Doğrusu daha havası Daha serin kovatım olması iyice isteyen farklı. açtı. Acıkıptır. Zan yollaşım. Gelenler katı kovu mikmanları mengzeyeler. Allah Teala ahir zaman razıligini kazanacak bolsoň mikmanlara hizmet etdiýikdir. Yönü näme deli? Näme bisirip beren mikmanlaryma? Bir gadan palav uşur. Neçe yağmur bar orta hemmetin mehmanlarımıza hizmet et. Gowy pikir aýtdyň. Gatıktanam çal edersin. Buýumy gutarpdyr. Ünni biz näme der? Näme kutordumy? Başga hiç dadymydam ýok ahyry. Döwletli sultan ruhsat berseňiz. Pikirlenýän bolyn zanjagym. Dilimem maran okýany. Şu diýeji ketip mikmanlarymyza düşürip beräýdik näde? Ne dersin başımın tacı? Sen Ödün has gowulersin janjagadym. Ýöne dadymyz näme bilen daşar? Aslynda geçiyin ketmek has gowwaryn emma oň owlajy war, oňa adalatsyzlyk etdigimiz bar. deve kesin. Düýäni kesmeli bolsa, düýäni kes janjagadym. Elbetde onu da bir hayır vardır da. Siz Siz işte diýinjiňiz alyň. Arkayın bolun. keyfinize bakın. Gel bakalım. Gel yeri gel. Hay duvalem. Gel. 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 Gel diýejegim. Senin de Hem bizim sen de hem bizim başımıza başımıza devlet döwlet düşüyor. uşu wany. Allah Allah bize Teala güzel bize gowy misafirler mihmanlary ýerdi. Onlara Olara hyzmat etmek boynumyzyň borjydyr. Gel. Gel any gel. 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 Gel diýejegim. Gel. Gel. Gel gözüňi ýapaýyn. Gözün aç. Gözüň açyk wagty saňa dözmenmen.
Bir de sizin Sizin dereşikte bir pasadığınızı bilsedi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Bir kazan. Argadan et atardım. Batın biser. Ağzını O joň agyny hamiri bilen yapıştyr. Yapıştırdım. Buyurun. Alın, isteğiniz açık bolsun. Sağ olun. Hadi buyurun. Men çörek getireyin, alın hani. buyur cancağız. Al cancağadım. Sağ ol cancağadım. Yürek. Ay yürek ata. Bu yaşlı Bu garlyk yaşları heretmen. Bu dağlara ne edip düşüp bördün? 3 yıl odol yaraman gallı cancağadım. Lukmanlar ekittim. Dağ hovatı kogulaştırır deydiler. Sıfatı dağlarda, daşlarda, dağlarda, otlarda deydiler. Bizim sıfat tapar deyip bu yollara düşüverdik. Yerin soň derman tapyldy mı? Aýalyň gogulaşdy mı? Şimdi Ben iyi de çenle bir peyda görmedik, emma Allah'dan umid üzülmez oğlum. Tere dersin olin. ne güzel lezzet. Gaty gowy wa. Bu otlar nämen oty? Peydalotların hersinden bir şagacığını koştum. Her bir dağdan, ayrı dağların eteginden. Peýdal diýsene. Allah her derdi dermanı bilen bilelikte verenler. Her derman bolsa bir kısmatta, bir sırda gidlenenler. Sen bu sırlary bilýän bolmaly. Cancağadım, birazcık kogulaştın değil mi? Hawa. Tügölemiş temellik bilen iyi otuyorlar. Zatlarımızı taşamak için düýämiz yok diýmersin. Nesip etse Allah bir yerden getirer. Ey Allah, arhal döwlet köp bolsun. Daşarda şemal eken o. Allah sizi öz penasyna saklasın. Gaty süýüji bolupdyr. Hemmesini gutardyk. Noş oldun. Şu karşıda bir şehir var. Gidip görünsünüz. Şu yeri payitahtır. Bilýäňiz mi? Bilmem mi? Ama sen yine Öyle sen aydı ver. O döwletiň baş şehridir. Padişah şu şehirde ýaşaýar. Siz onu bilýäňiz mi? Onu ören goğutanyan, ören adıl, ören merhemetli diýerler. Goğunu açık, yüreği pek, bileği güýçli bolsun. O köpürüşlerde bolupdyr, köp kapırlar depeläpdir. Her namazımda onu bu dünyada ahiret için dua edýän, Allah'ın öz penatyna saklasın, onun için alada galýan. Näme üçin alada galýan? Näme üçin bolmasyn oğlum? Biz ýekece bir çatma bilen bir galanın hatabyny o dünýäde nädip berer diýip gaýgylanýar. Bir maňa dar bolan zatlaryndan bir iki soraw
Sorulsa näme diýer, näme aýdar. Allah onu iki dünyada da kömek etsin. Titriyor. Sen titreýän oglum. Ya yaran okmy? Şimdi geçer. Häzir gowlaşar. Ay bolýady. Wagtym gijipdir. Ýolumdan uzak. Ruhsat berheni garanka galman ýoly düşeýli. Önümizden talançylar çykaýmadyn diýip gorkýar. Men özüm bilelim bu ýerlerde talançylar ýokdur. Paşamydan Allah Taala ýalkasyn. Onun döwletini talançylar dörese ahir zaman boljakdyr. Şeýle pikir edýäňizmi? Awal oglum. Her döwletde hemmesi bolar. We ýene de ogurlyk bolsa. Her döwletde adalatlylyk bolar da talançylar dörese. Ahir zaman ýakyn nimetdir. Dogry aýdýaň. Allah Taala paşamyzy öz penatyna saklasyn. Bolýada oglum. Ýoluňyz ak bolsun. Bize de dilegde waýdyň. Ýene de gelin. Ýene mehmanymyz boluň. Biz zenem razy boluň. Bir ýetmezçilik eden bolsak, bizi bagyşlaň. Ýaşymyzdan epetli. Yetmezlik. Kalın. Say bolýada. Sag oturuň. O şehirde Bu şeherde bir ulmetçik bar. Buna her anna onu padşa gelip nätäç adamlara zat baýlaýar. Benim paýtagta barda gerekli adam dile. Nesip bolsa oglum. Ýokman var. Söz vermeýän bolýan oglum. Şunça zada nätäç adamlar barka. Bizem mar paşaň wagtyny alsak gelşiksiz bolar. Bar atam. Barıp bir gör. Uzaktan hormatlanýan padşa şol hormasa münafik mi kal? Bu sevgiye layık mı acaba? Bolýada oglum. Nesip bolsa barar. Hadi kal. Bolýa, hoş kal atam. Hoşça kal. Sağ salamat bolun. Ýoluňyz ak bolsun. Ýoluňyz işte ýene gelin. Ýene de gelin. İyi de var. Barsa gowalardy. Ýöne ýany ýollaşyň bu ýagdaý bilen men baryp bilmen, bagyşla. Yürek ata, sana yöni yerden yürek ata diýmendirler. Yüreğin görnäýä hili uleken, göwnüň gaty baý eken. Elin görnäýä hili açyk eken. Öz ýüküňi daşıyan, düýän kesip mihmanlaryna harladym. Hey yürek ata, seni görüp özümden utandym. Sen şähere düşden gel. Sen ol pikir edişiň ýalyp padşa bolmaz. Han sen bir gel wakaly. Sowa-sowada janjagadym. Saňa ýerge täsir edäýmedin. Özüň bilýän. Onu ody temir ýataly. Ha.
Öylenen yıllarımda yadına düşer mi? Küçücük bir çağa yağlıın. Yıllarım çakan vakti korkordum. Ertek aydıvam hiç umutladı bilmezdim. Yine de ertek aydıp vermem isteyen mi? Havva. Bir var eken, bir yok eken. Kadim zamanına yürek Hasan atlı, batır, oğudun bir yigit var eken. Civan mert bir delikanlı varmış. Bu delikanlı Bu yigit eşatlı oğudun, güzel bir gün oğu gıydına bir köy aşık olupdur. aşık. İyi gece. Gecen rahat olsun geçicik. Senin Sen hakkını payın koydum. sütü Ara tüydü köpölüptür. Niye daldın? Ne mi oyavatcan cancaladım? Dünkü Dünkü mikmanlan ne mi diyen neştin mi? Näme diýdi? Paça hepden her anıvın halkın derdini dinleyemişsin. Maňa da bark gör diýdiler. Gerek zadın bar bolsa dile diýdiler. Näme diýen? Gideýin mi? Belki bir düýejigler ýaly pul sorar. Aýyrlym sen meni dinleň ogy diýen. Dinleyen cancağadım, dinleyen. Yönü oyava tayıptırına. Ne dersin? Näme diýen cancağadım? Gideyim mi? Gideýin mi paýtagda? Varayım mı? Barayın mı paşaň ýanyna? Ödün milýän cancağadım. Gitjek bolsaň eşiklerini çalşdan gowy bolardy. Bak çalşak da çalşak. Sen tüydün hiç? Olur. Bolar, bolar. Hey yürek Hasan hey. Sen entegim görmegey. Sen de Senin görünme oysun cancağadım. hadi Bolýada, kal. sagaman gal. Güle güle. Yolun açık bolsun. Güle güle. Sağ gidip aman gel.
Bu Bu kalabalıkta adamlardan bir de gedek yeter mi ka? Ne garipler böyle eken. Bizim hem ne adamız var. Her de adam olsa 100 bolluk. Hudaya şükür. Aman Allah. Senin ne mi dilen var ata? Sağlığını dileyen devletliyim. Hiç ilkençiliğim yok. Asıl garipler hemmeti bu yerdeken. Men bir dileğim olsaydı, Benim bir dileğim ona molara olsaydı, verdi yerdim. Derdin ki onu da bunlara ver. Adın ne senin? Senin adın ne mi ata? Adıma Hasan. Adıma Hasan diyerler. Yalnızca Hasan. Dinle Hasan mı? Hasan da Hasanam diyerler, yürek Hasanam. çocuklar Açağalara yürek ata diye yerler. Yürek dedi. Yürek ata. He. Oo, yürek ata Dile diye. bakalım bizden. Bizim niye mi dilecek ata? sağlığın dili. Sağlığını dileyen devletliyim. Sizin Sizin canınız sağ da olsun, benimki olsun. menki olmasın. Ümmeti Muhammed Muhammed'e önce ümmetine Allah, başta Allah peygamber, sonra da siz gereksiniz. Bir Gerek kurdadım bunun olsaydı, sorardım. İhtiyacın yoktur. Gerekli Ben adım geldim. olmadı. Onu niye için diyerek Geçen geldin? gün birkaç Geçen gün bir neçe mihman geldi. Bana padişahın yanına varıp onu gördüydüler. Sonra. Sonra Sen alıp köşküne gider, hizmet eder, köp zat verer deydiler. Ya. şeyle Vay, mi? ben de Onunla senin men senin namazdan namazdan sonra son saraya köşk alıp barayın. İkramda Dedi bulun. hödür kerem edeyin son. Yok padişahım, dine aydınlan sözleri yetirmek istedim. Vaktiniz men için sarf etmeyin. Ziyan Vaktimiz olmaz, gitmez. Bize kaybettirmez. Gel atam. Yanında namazda durursun. Namazda yanı Volya mı? başında duracaksın. Men mi? Sizin yanınızda mı? Yürekte de Yürek ata, Allah'ın önüne velipen, şühratın burun edilmez. sözü edilir. Edilmez devletliyim. Allah katında Allah'ın yücelik, yanına takva işi ululuk değil mi? takva işten. Doğru edeyim devletliyim. Birlikte namaz Böylelikle kılmamıza namaz isabet okamıda pesir veriyen de atma mı? Allah. Allah'ım Bana bana yardım kömek et. Hazinemi Hazinanın ağzına ağzına kadar çelli altın. altın bilen doldur. Anlarının, Hizmetkarların hamamlarının sağanlarını köpelt. sayılarını arttır. Bağ bakçalarımın hem Bağlarımın, sağanlarını köpelt. bahçelerimin sayılarını da arttır. Yel gibi Yel uçan, yal rüzgar uçyan, gibi şimal kaçan, yal inek kaçyan atlarımın köpelt. Ey Allah'ım, Allah'ın huzuruna bu ne ahil sevgiler ol ya. Yani yalnız isteyem kan. Şanımı, şöhretimi, Şanımı, şöhratımı, gücüm köpelt. Devletli sultanım. Ey Allah, ey Allah. Devletliğimiz ne misleyeke? Hemmesi dünyalık. Allah Teala başa bela getirmese de biri. Munça bayılık içinde olan bu sevgilerin neyine gerekke? Bar git verden yürek katan. Bar gayet cancağıdın yanına. Keşke hiç gelmedik olsam kovulurdu. Keşke. Keşke. Devleti sultan. Devletli sultanım. Allah'ın razılığından başkanı dileyenleri hiç işitmeyendim. Bugün öçenli. Ne için bu loryali zatlar ettiniz? En gov altınlarım mehek taşını vurlanına belli olyandır görürüm. Yöne devletliyim. Düşündürüp bilmedim doğru değil mi? Gözleyen adım taptım. Allah dostunu taptım. Ehlini göreyen taptım. Görgü değil.
Ah yürek ata. Yok. Allah'dan başkasına yalvarmak yok bundan öylek. O yürek Yürek ata, näme işlen bu ýerlere geldin? Ýogsa padşadan kömek sorap geldinmi? Şeýle diýseňem bolar. Bir demir pul isläp bir düýeci galaýyn diýdim. Göçüm ýolda galdy. Diýmek şeýle, bir demir pulmy? Padşamy da gysganç däldir, has köp berendir. İsleýän bolsam elbetde bererdi. Ýöne islemedim. Näme üçin? Näme üçinmi? Gördüm molyn baýlygy ýaly göwün garyplygy bar eken. Oňa melinde hiç tat ýokdugyny gördüm. O da başga padşadan isleýär. Öz-özüme sen näme üçin ondan isleýän ok diýdim. Çyktym gaýtdym. Indem gaýdyp barýan. Diýmek şeýle, ýoluň ak bolsunny. yürek dedi. Yürek atany tanaýanmy onu? Biziň obamyzdan. Yürek ata nähili adam? Arasa bir adamdyr. Hiç kime yamanlygy ýokdur. Aýaly bilen daglarda ýaşaýar. Allah Taala'dan başkasından dilek etmeýär. Eşdiýän dämi? Evet. Eşdän döwletlim. Gidip Yedip taklaýynmy? Yok, o durmaz. Çocuklar Dagalar, buradan bu bir yerden bir garra adam geçdimi, gördüňizmi? Adyny Yürek ata diýýärler. Geçti. Üdüm emmerdi. Ağızdan eteğini çatması var eken. Bir deveci. Bolmana bir düýlük puluny soramal ekenin. Inni ýükümüz näme bilen daşar? Dilemek üçin gittim zanjagadym. Muny senem bilýän-ha? Onu näme üçin dilemedin? Bilemok aýyrlym. Dilim tutulan ýaly boldy. Şäşkä gitmedik bolsadym. Padşamyz hakyndaky pikir düşünjelem, göwnümdäki ýaly galan bolsa, menem Allah'nyň dinini ýaýratmak üçin gaýrat görkezler diýip pikir ederdim. Şoň üçin düşünüp, şoň üçin ýaşar. Ah janjagadym. Diýen zatlaryň bir eşiden bolsaň, şäşkä gitmedik bolsam, gowy bolardy. Döwletligimiziň bu ýagdaýyny görmedik bolsam, gowy bolardy.
Anlıyorsun. Düşünýän däm janjagadım. Selamun aleyküm. Assalamu alaykum. Ve aleyküm salam. Hoş geldiniz. Zahmet etmeyin. Padişahımızın Paşamın salamını. size Size 100 altın yiverdi. Fakat Men paşaňyza hiç il islegiň ýokdugyny aýdypdym ha. Paşamyň ýanyna baryp kömük soraman gaýdan adam bolmandyr şu gün eçenli. Bu däbi bolan ilkinji adam siz. bu geleni Bu däbi bolan ilkinji adam men ha. Zanym ogullarym. Bu ýere eçenli ýadap gelipsiňiz. Ýöne bu altynlary kabul edip bilmen. Bu altınları menden köpürek mätäç paşamyza eltip berin. Göwnünde köşkleri tiýdirak eýe bolsun. Salamlarym we hormatlarymy bildir oňa. Elindäki baýlygyny Allah ýoluna sarf etsin. Allah'dan başga baýlyk bilmesin diýip aýdyn. Bolmasa bu dünýäde oňa arkaýynçylyk we şaşlyk beren baýlygy o dünyada onu yakacak doğulu hodu bolup biler. dünyada onu yakacak cehennem ateşi olabilir. Demek İnek şeyle deydi mi? Hava devletlim. Devlet Ha, devletli paşam özünün günälligine düşünüpdir o ahire. Yoksa näme? Sen ahiret senine gelen kısmatı kabul etmeýärsin. Sana näme molly edidim. Ol gowy sözleriň üstünden ýoksa ol gyzyl renkli altyn barmy? O gyzyl renkli altınlar bilen ne hayır togaplar üstläp bolardy. Hi paşamyza hayır getirmeyecek zadyň bize hayır getirecekdigini bilýärmi? Üstlen moltaň ederdin. Ol altınlar bilen derýanyň üstüne köprü sallyryp bilerdin. Mätäç adamlara bir eşejik alyp bilerdin. Ýene-de müň sany hayır etip bilerdin. Bolly. Bolly. Benim şu zatlara şeýle düşünýänmi? Ne moll bize men owlajygym. O ýüztüllar üçin biz bir-birimiziň göwnümizde degdik. Inni biziň bir-birimize bolan sylamyz gutardymy ka? Sevgimiz mi tükendi? Dokuz yıldan beri ilkinci gedek dawa edýäs. Ünsürdinmi? Menem şoň üçin aglaýan. Seni Seni gynanırdım, meni bagışla can çagalım. asıl Yo, asıl günäm menne. Yok. Günäli men. O gyzyl renkli altın pul üçin men sen gaharyň getirdim. ocağı Odun atayınmı? Üşüdün mü? arasına Ke wagt dawalaşda gowwalayjak ýalan. sana da Nähil pikir edýän? Adam bir-biriniň gadryny has gowulýa can çagadym.
Ne dersin? Hep de bir gedek. Şular ýaly dawalaşsak bolmaýam he? Gaty köp bolar jan jagadım. O aýda bir gedek. Hey, inne biz bir garry, jytap bilmer. Her aýda bir gedek dawalaşsak bir-birimizin gaharyny getirjek söz tapyp bilmer. Ýylla bir gedek gowy bolmazmy? Ýylla bir gedek Düşünşdik. jan jagadım. Yarın sabah. Ertir yerden satman tökjek. Agyr eşiklemde taşlap gider. Galan gaçan meni ödüm götererin. Geçijigimden hem ýüpünden tutar. Çekip gider garly daglanmasyna. 3 ýyldan bäri çykarmadyk dagyň, äkitmedik depeň. Iýdirmedik otuň, dadyrmadyk miwäň almady jan jagadım. Käkilik bedene, towşan, balyk, herçeti bilen bakdyň. Şonu da men gowlaşmadym. Yine de şifa bulamadım. Gowlaşardyň jan jagadım. Men bu dünýäni sensiz näil gödegine getireýin? Söýgü ýaşlaryň göz ýaşlary. Zengin olsaydı. Bay bolan mortadım, her damjasyna müň altyn bererdim jan jagadım. Ağlama jan jagadım, ağlama, jan ýollaşym. Hele bir Ertire bir yeteli, sen islen zadyň eder. Düýejüň etinden ýetiň gelýärmi? Közde bişen eti gowy görýärdiňe. Gaty gowy bolar jan jagadım. Düýejüň etinden iyemden märi ağırlarym azally, gözüm açylan ýaly boldy. Ýogsa Allahyň berjek şifa düýejüň etinde bolmasyn. 3 ýyldan märi dagda daşda gözleýän şifa ýanymyzdaky düýejüň etinde diýjek bolýanmy? Ýanymyzda bolmagy möhümmi jan jagadım? Allah Taala şifa üçin bugüni nesip eden bolsa, mundan öň näme edip bilerdik? Eger şifa düýejüň etinde bolsa, bir günni ýeriňden turup ýörek bilersiň. Belki de ılgardyň ha? Şifa! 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 Şifa düýejüň etindeken. Şifa! Allah Taala hastalyga şifa berdi. Şifa düýäniň etindeken. Şifa! Şifa düýäniň etindeken. Şifa! Şifa! Jan jagadım gowlaşdy. Şifa düýäniň etindeken. Şifa düýejüň etindeken. Selamun aleyküm. Ve aleyküm. Wa aleykümselam döwletli paşam. Hoş geldiňiz. Hoş geldik. Gözün aydın yürek ata. Can yollaşın gowlaşan ýaly. 5 tane hayırlı mikman tebep boldy. Dağda daşda gözläp ýören şipamyz ýanymyzda düýejüň etinin eken. Şeýlemi? Bu neneňsi kysmat yürek ata? Allah'ın yolunu etilen her bir hayır işin bu dünyada, o dünyada hökman soğağı olur. Yürek atanın yan yollaşına keten düyesinin etinden on derdine derman verildi.
Canlar. O mihmanlar Hudaýa şükür. türlü eşikde men we vezirler. Biz de kendisine Bizim bir yürek ata mühürlü ferman verip özümüze vekil edip aldık. kendimize vekil tayin ettik. Artık Mundan beýlek bu yerde yaşayan devler, ağalar yürek atanın sözüne kulak atar. On buyruğu men buyrugumdur. onun verdiği On beren hükmü benim verdiğim men bu hükümdür. böyle bir. Bu dünyada ya o dünyada Allah'ın yoluna edilen her hayırlı işin hükman sovabı olur. Film Türkmenistan'ın miras teleyayılımına Türkmen diline geçirildi.